Her kim özüni mening ýüregim arasy diýip hasap edýär. Köp eşitýän meşhur sözümi şeýle. Men näçe kemçilikli bolsam-da, ýüregimde ýamanlyk ýok, ýüregim arasy. Hakykatdanam ýüregi arasy bolan adam kim? Ýüregi arasy bolan adam ilki bilen Allahyň razy bolmajak hiç bir zady ýürekden islemeýär. Onuň istekleri we arzulary Allahyň razyçylygy bilen şekillenýär. Ol Allahyň wahylerine we buyruklaryna garşy gelýän, olar bilen gapma-garşy bolan hiç bir sözi diline almaýar. Onuň dili ýüreginiň aynasydyr we şol ayna diňe hakykatdy görkezýär. Ol Allahdan başga hiç kime boyun eýmeýär. Ondan başga hiç kimden medet dilemez. Onuň durmuşynyň merkezinde diň ýeketek Allah bar. Ýüregi arasy adam öz nikasyny, däp-desturlaryny, sowdasyny we gündelik durmuşynyň her pursadyny Allahyň kanunlary näme diýär diýen soragyň esasynda gurýar. Ol çözgüdi we dogry ýoly başga ýerlerde gözlemeýär. Onuň üçin ölçek adamlaryň näme edýändigi ýa-da näme diýýändigi däl, ol köpçüligiň näme pikir edýändigine däl de hakykatyn nämedigine seredýär. Şol häsiýetleri özünde jemleýän adam hakykatdan hem ýüregi arasy adamdyr.